Ne edip sana can nimeyin? Can verenim canım ecem. Ganın bilen aylanıp dur, damarımda kanım ecem. Söýgüň bilen ähli şumluk, yan verenler canım ecem. Sen bolmasaň, dimdik kaddım, yay verere canım ecem. Bäbek süretme balaňy, ella ýetdi sanım ecem. Birden eşdäýdim nalaňy, harap bolar halim ecem. Uzak ýyllar can nimegi ykbal bersin pay ecem can. Tadıkmasın taýly başlar, galmaly bitay ecem can. Başga kime can diýeýin? Ýykylman kaň depjeklerken. Puluň üçin, malyň üçin dawanyň dönepjeklerken. Diňe öz bähwidi üçin yeňil kopjeklerken. Pagta bilen damak çalıp gözlerini yapacaklarken, ayvy yaşırmaktan geçen yalan tökmed atacaklarken, demin alıp berip durkan ağacata atacaklarken, deger degmez baka koyup yeketenge atacaklarken, gözlerini oku olsa manglayından atacaklarken, yine sana aýtdym ardım. Ardymanym canım ecem. Şunu sana aýtmak pardım, ömür manym canım ecem. Sana ecem can nimeklik, can nimektir öz özüňe. Ol wepadyr, hem agrardyr, sarpadyr ojak ködüne. Can verene can nimeklik, meger sansız sogawymdyr. Oğul ahir yalkacak zat, ecem cana togavımdır.